Duşanbe günü Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunmasary prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyna Türkmen wekiliýeti goňşy Özbegistana iş saparyny amala aşyrdy. Saparyň dowamyna vice-premier Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew tarapyndan kabul edildi. Özbek prezidentiniň medpuwat gullugyna görä duşugyň dowamyna Serdar Berdimuhammedow Türkmen prezidentiniň ýiberen hatyny Şavkat Mirziýoýewe gowşurypdyr. Resmi habarda aýdylmagyna görä hatyň mazmunyny Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmen Özbek gatnaşyklaryna ýokary baha beripdir. Şeýle-de Türkmenistanyň daşary siýasat idarasynyň web saýtyna görä saparyň dowamyna Serdar Berdimuhammedow Özbegistanyň premier ministriniň orunmasary Maýy goýumlar we daşary sowda ministri Sardor Umurzakow bilen duşupdyr. Gepleşiklerde taraplar Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyna syýasy, sowda, ykdysady we medeni ynsanperwer ulgamlar boýunça iki taraplyň hyzmatdaşlygyň birnäçe meselelerine seredip geçipdirler. Özbegistana amala aşyran saparynyň öň ýany Serdar Berdimuhammedow 8-10 ýanwarda İran'a sapar etdi ve prezident İbrahim Raisi tarapyndan kabul edildi. Soňky bir näçe ýyl bäri wezipe baskan çoklaryna şalt ýokary göterilýän Serdar Berdimuhammedow soňky hepdelerde Türkmenistanyň syýasy sahnasyna barha öňe saýlanýar. Täze ýyl bayramçylygynyň öňü tirasyna Kiçi Berdimuhammedow ýurdun Balkan, Daşowuz, Lewap we Mar vilayatlaryna sapar etdi. Döwlet telewizionyny prezidentiň oglunyň sebitleri amala aşyrýan saparlary barada giňişleýin habar berdi. Merkez Aziýa boýunça ekspert Brius Panier 18 ýanwarda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Kiçi Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň syýasy sahnasyna ýeşçiňleşmegine syn berdi. Ekspert synine görä prezidentiň oglunyň soňky bir aý töwereg wagt bäri ýurdun içinde we daşynda amala aşyrýan saparlary onuň ýurtdaky iň ýokary wezipe taýýarlanylýan bolmagynyň ahmaldygynyň nobatdaky alamaty bolup durýar. Well, first, you're quite right to point out that there's been rumors about Serdar. Birinciden Serdaryň prezident boljokdugy, onuň prezident ediljekdigi barada epes wagt bäri gurrunlar edilýär. Ýöne onuň soňky bir aý, bir ýarym aý bäri hasy işçiňleşmegine, onuň ýurtdan ýokary wezipe göterilmeginiň öňü tirasyna tanyş bolmaly adamlar bilen tanyş bolmagy, tanyş bolmaly ugurlar bilen tanyşmagy hökmüne seredip bolar diýip Panier aýtdy. And the areas he needs to be familiar with ahead of such a promotion, ascension, whatever you want to call it, to the top. Ýöne Panier görä Serdar Berdimuhammedowyň soňky wagtlarda hususan goňşy ýurtlaryň prezidentleri bilen duşuşmagy bu ugurdaky güýçli alamatlaryň biri bolup durýar. So it does show that Serdar is standing on his own two feet a little bit more interesting. Bularyň ählisi Serdar Berdimuhammedowyň aýagynyň ýer tutup başlandygyny görkezýär. Eýsem ol tebitdäki beýleki liderleri bilen, beýleki goňşy liderleri bilen duşuşarmy? Muny bilmek gyzykly bolar. Ol Gazagystana sapar edip bilerdi. Ýöne Gazagystanaky soňky wakalar nazarda tutulanyna bu mümkin näli bolup görünýär. Eýsem ol Azerbaýjanyň lideri İlham Aliýew bilen duşuşarmy? Ýa-da iň bolmana telefon söhbetdeşligini geçirermi? Bu hem onuň ýokary wezipe golaýlyan onuň ýene bir alamaty bolardy. Sebäbi siziň hem belli işiňiz ýaly fevralyň başlaryna halk maslahatynyň nobatdan daşary mejlisi geçirilýär. Demek Türkmenistana olary nobatdan daşary mejlis geçirmäge ýetirýän bir zatlar bolup geçjek bolýar diýip Panier aýtdy. Also pointed out the Halk Maslahati is meeting in February, an extraordinary session that don't usually meet in February. Döwlet medpuwatyna görä Türkmenistana fevralyň başlaryna halk maslahatynyň nobatdan daşary mejlisini geçirmek meýilleşdirilýär we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň sözlerine görä maslahatyň dowamyna Türkmenistanyň öňümüzdäki 30 ýylyň maksatnamasyny maslahatlaşmak gözeninde tutunýar. 40 ýaşly Serdar Berdimuhammedow soňky bir näçe ýyl bäri ýyllygyna ýokary wezipelere, şol sany ministr, häkim, vice-premier, gödäwçilik gullugynyň başlygy wezipelerine belenildi. Belli bir wagtyň dowamyna Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzasy boldy. Kiçi Berdimuhammedowyň 17 ýanwarda Daşkentde amala aşyran iş sapary döwlet medpuwatyna görä Gurbanuly Berdimuhammedowyň 14 ýanwarda geçiren hökümet mejlisinde kararlaşdyryldy. Bu aralykda halkara uçur gatnawlaryny ýygyrlaýan flightradar24.com web saýtyna görä Türkmenistan howa ýollaryny degişli bir uçur 17 ýanwar güni bir güniň dowamyna 3 gedek Aşgabat, Daşkent, Aşgabat aralygyna gatnady. Uçur 4-nji gatnawny Daşkent, Türkmenabad aralygyna amala aşyran ýaly bolup görünýär. EZA 020 belgisi bilen hasap bolunan Boeing 737-82K kysymly uçuryň Türkmen wekiliýetini Daşkentde alyp baran uçurdugy ýa-da däldigi. Galy berse-de onuň iki ýurduň arasyna bir günde amala aşyran 4 gatnawnyň sebäpleri nämälimliginde galýar.
Türkmenistan koronavirusun geýremagynyň öňüni almak boýunça çärelerini güýçlendirdi. Häkimetler tebitlerde ilata sanjym edilmegine, şäherçeleriň we tebitleriň arasyndaky transport aragatnaşygynyň çäklendirilmegine we käbir kärhanalaryň işgärleriniň internet arkaly işlemek düzgüne geçmegi ýaly çärelere üns artdyrdy. Liwap vilayatynyň saglyk we polisiýa wekilleri aeroportyň hem başga da bir näçe daranyň işgärleri COVID-19 vaksinasynyň ýeni bir dozasyny aldylar. Bu barada 18 ýanwarda habar beren Azatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň sözlerine görä, häzir vaksinanyň 3-nji dozasyny alan döwlet edaralarynyň işgärleri sanjymyň 1-nji we 2-nji dozalaryny geçen ýylyň başynda we ortalarynda alypdy. Indi vaksinanyň 3-nji dozasyny mektep mugallimläriniň we çağalar baglarynyň işgärleriniň almagyna garaşylýar. Türkmenistanda koronavirusa karşı vaksina hökmanydyr. Ýurtda ilata vaksina etmek prosesi 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda başlanypdy. Ilkinji bolup vaksinany şonda saglyk we polisiýa işgärleri, harbiler we saglyk sebäpli howp astyndaky topara girýän raýatlar alypdy. Soňra 2021-nji ýylyň iýulynda Türkmenistanyň hökümeti koronavirusa karşı vaksinany hökman etdi. Bu karar koronavirus ýokaşan we kesel zerarly ölen adamlaryň sanynyň düýp köter köpelen döwründe kabul edilipdi. Şol bir wagtyň özünde Türkmen ýol başçylary ne şonda ne de häzir COVID-19-yň ýurtda bardygyny ikrar etdi. Adatlyň Liwapdaky çeşmelerine görä, indi yerli lukmançylyk edaralarynda Hytaýda öndürilen dermanlar şol sanda Sinovac tarapyndan öndürilen COVID-19-a garşy Verocell vaksinasy ulanylýar. Bu aralykda Türkmenistanyň gün batarynda hem çäklendirmeler güýçlendirilýär. Balkanawat we Hazar şäherlerinde daşary ýurt kompaniýalarynyň wekilhanalary öz işgärlerini internet üstü bilen uzakdan işlemek tertibine geçirmegi planlaşdyrýarlar. Bu arada Azatlygyň Tebitdäki habarçysy Gurrun Balkan vilayetinde uglevodorod yataklaryny özleşdirmek we öndürmek bilen meşgullanýan iri daşary ýurt kompaniýalarynyň ençemetiniň ofisleri bar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Petronas we Dragon Oil kompaniýalarynyň yerli edaralarynyň işgärlerine görä, kompaniýalar adyndan bir aýlyk karantin girizmegi göz tutýarlar. Şuňlar Balkan vilayetinde azyk dükanlaryndan başga sowda dethalarynyň ähleti şeýlede kafeler, restoranlar we gömenji dethalary ýapyk durýar. Türkmen başy porty çäkli tertipde işleýär. Azatlyň habarçysy häzir hususanda ýük terminalynyň we gämi awatlaýyş bölüminiň goldaw hyzmatynyň işleýänligini anyklady. Bu çäklendirmeler şäherleriň transport pudagyna da täsir etdi. Yerli taksi sürüjüleriniň aýtmagyna görä, işiň muktary esli azalypdyr. Türkmenbaşyda we Balkanawatda döwletiň gözegçiligindäki taksi kompaniýalarynyň sürüjüleriniň köpüsi 2 aýlap tölegsiz ruhsata uğradylypdyr. Taksi sürüjüleriniň ýarsyna golaý gazançsyz galypdyr. Howa gatnawy pudagynda ýolagçylar üçin täze talaplar gerizildi. Azatlyň Liwapdaky habarçysynyň 18-nji ýanwarda beren maglumatyna görä, şol gün ýerden Türkmenawatdan Aşgabat şäherine barýan T5-172 reýsinde ýolagçylardan 6 sagat ozal edilen testiň negativ netijeleri talap edilipdir. Talaby ýerine ýetirmedik ýolagçylara uçmagy ruhsat berilmän, olaryň bir aýdan gowrak öň satyn alan biletleriniň pullary ýygyna gaýtarylmandyr. Türkmenistan çäklendirmeleri 15-nji ýanwarda ýeride sowda hyzmat we gömenji dethalarynyň tas ähleti köpçülikligini ýapyldy. Bu ýerde kim çäklendirmeler resmi bildiriş ýa-da düşündürüş berilmezden gerizildi. Türkmen lukmanlary COVID-19 keseliniň häzir ýene de köp ölendigini habar berýärkä, häkimetler ýurtda koronavirusyň bardygyny boyun almaýarlar. Geçmişde satuw, nahar we hyzmat kärhanalary ýapylyp ýurduň içindäki hereket çäklendirmeleri 2 ýedek, ýagny 2020-nji ýylyň iýulundan 2021-nji ýylyň martyna çenli we 2021-nji ýylyň awgustundan 2021-nji ýylyň dekabryna çenli gerizilipdi. Sekizyap suw howdanynyň çägi gurokçuluk zerarly adyndan 2,5 metre geçerli. Barha köpelýän görnüş suwutnamalary 2021-nji ýylda Türkmenistanda bolan gurokçulugyň ne derejede ul täsiriniň bolanlygyny görkezýär diýip Metazurnal bu gurokçulugyň keminden soňky 70 ýylda bolan iň agyr gurokçuluklaryň üçlügini giýrenligini habar berýär. Azatlyň habarçylar geçen ýyl Am derýada hem suňju da azalanlygyny habar berdiler. Mundan başga suw ýetmezçiligi paýtagtda hem ilatyň ysy howada şifa welleýän çugdurumlarynyň aýlap ýapylmagyna alyp geldi. Emma Türkmenistan beýlek sewt ýurtlarynyň tapagutlykda gurokçulugyň netijelerini gerilemegini dowam etdirýär.
2021-nji ýylda Sewitiň ähli ýurtlar diýenýäli gurukçuluk ýa-da eýranly bolşýaly suw serişdeleriniň ýetmezçiligi sebäpli suw elektrik stansiýalarynyň işine ýa-da ow hojulugyna ýüze çykan kynçylyklar barada habar berdiler. Diňe Türkmenistanyň häkimetleri buğday, paýta we beýlek ekinleri ýygnamak meýilnamalarynyň arty bilen ýerine ýetirilendigini aýtdylar. Şu aralykda Türkmenistanyň prezidenti anyklaşdyrmadan ýurtdaky suw meseleleri bilen bagly ýene-de bir buýruga gol çekdi. O hojulugyny öderen agyr ýagdaýlar şol sanyny suw meseleleri sebäpli Türkmenistanyň ilaty barha kän daşardan getirilýän ady önümlerine mätäs bolýar. Emma hökümet eksport arttırmagy talep edýär diýip synçylar aýdýar. Resmi maglumatlar ýa-da metdugatda çap edilen habarlar bolmansaň, emel hemra suratlar esasynda alynan görnüş suwutnamalary gurukçulugyň derejesini keskitlemekdäki ýeketek çeşme bolup biler diýip Meta jurnal ýazýar. Google Earth tarapyndan täzelenen suratlarda ady bir dağ derýasynyň boyundaky 8 ýap suw howdanynyň ne derejede petelenligini görmek bolýar. Gurok gelen 2020-nji ýylyň iýun aýynda düşürilen suratlar bilen deňeşdirilenne suw howdanynyň gerimi 9 hektar gowrak bolanlygyndan 4 hektara golaýrak möçber öçenli. Suw howdanynyň perimetri bolsa 2 kilometr golay bolanlygyndan 1 kilometr öçenli adalypdyr. Bu suw howdanynyň suwy 2014-nji ýylda işe girilýär we hiç saçan beýle pes bolmany diýip habarda edilýär. Tekiryap derýasynyň esasan ýerasty suw üçinçiligi bar. Onun esasy göz başlary Germap jülgesindäki bir näçe çeşme bolup durýar. Derýanyň uzunlygy 25 kilometre bar. Bu hil derýalaryň rejimi hidrolog taýdan hem ýerasty suw üçinçiliginiň ne derejede adalýanlygy nukdaýlaryndan hem gurukçulugyň derejesine baha bermek üçin möhüm bolup durýar diýip neşir belliýär. Şeýle-de habarda 2021-nji ýyllaky suratyň 23-nji maýda düşürilenligi aýdylýar. Bu gurukçulugyň ýetjek ýerine ýeten wagty däl. Öňde agalsyz we adatdan naşary ysty tomys bar. Bu bolsa suw howdanynyň tomys mewsümine has çekilenligini, tasdan gurara gelenligini aňladýar. 2021-nji ýylda Sewitiň ähli ýurtlar diýenýäli gurukçuluk ýa-da eýranly bolşýaly suw serişdeleriniň ýetmezçiligi sebäpli suw elektrik stansiýalarynyň işine ýa-da ow hojulugyna ýüze çykan uly kynçylyklar barada habar berdiler. Diňe Aşgabatdaky hökümet buğday, paýta we beýlek ekinleri ýygnamak meýilnamalarynyň arty bilen ýerine ýetirilendigini habar berdi. Adatlyň habarçylar ýurtdaky suw ýetmezçilikleri, gurukçuluk we beýleki tebii hadiseler barada ýygyderli öz wagtynda habar berýärler. Emma türkmen häkimetleri bu maglumatlary ne tasdikleýär, ne de ret edýär. Şeýle-de hünärmenleriň ýurdun suw howdanlaryna we ýaplaryny emele gelen agyr ýagdaýlar, suwun biýsarpa ulanýşy barada aýdýan pikirlerini, görüp boljak çäreler barada berýän maslahatlaryna garamazdan türkmen hökümeti dowamly suw ýetmezçiliginiň we gurukçulugyň ýylatyň durmuş derejesinde ýurtdaky azyk öpçünçiligini, mallaryň ýagdaýyna ýetirýän täsirleri barada hiç bir maglumat bermän hökümet tanqyçylar tarapyndan mansyz iýilip häsiýetlendirilýän uly taslamalara köp möçberde döwlet serişdesini harçlamagyny dowam etdirýär. Şu aralykda Türkmenistanyň prezidenti ýurtdaky suw meseleleri bilen bagly ýene bir buýruga gol çekdi. Resminama laýyklykda ýurdun suw serişdelerini aýaglyk hemde netijeli peýdalanmak maksady bilen 2022-nji ýylda welaýatlar we etraplar boýunça suwdan peýdalanmagyň çäklendirilen möçberleri tasdiklandy diýip Türkmen döwlet habar gullugy habar berdi. Emma bu buýrugyň jikmejiklikleri, onun ýurtdaky dowamly suw ýetmezçiliginiň, şol sanyny suw joşmalarynyň mümkin bolan netijelerini ýetirip biljek täsiri aýdylmady.